Daşoguz maşyn bazardan hemmä salam dostlar. Ee, Instagramda ýazyşyňyz ýaly, e, näme maşynlary bahalatmaly ýazyşyňyz ýaly aýlanas göreris, bahaladarys elden geldigiçe. Bugün mart aýynyň 9-y dowam etjek. Toyota Sienna ýyly 2011, motory 3,5-lyk, bahasam 11500 dollar dostlar. Daş töweregini görkezeýin, i salon ýagdaýyna geçeýin. Ýyly 2011. Probegi 172 müň. Probeg dostlar. Torpeda ýagdaýy, lýuk bardyr ýokarda. Görýäňiz, diýen ýagdaýlary. Ýene. Şu taýda win koduny hem görkezip geçeýin. Bu 2011-iň Siennasy dostlar. Gapy otomatik açylýandyr. Ýene. E. Şuň dostlar. Toyota Sienna arka tarapy gaty gowy. Görünýär, görýäňiz farlary. 2011-inki Siennasy. Toyota Sienna ýyly 2011 motor 3,5 bahasam 11500 dollar. I motor ýagdaýyny görkezeýin şu taýda. Üç ýarymlyk motor dostlar. Görýäňiz. Toyota Sienna. Jag S Class 3. E, motory 1.6-lyk turbo motordyr. Ýylam 2024. Bahasam 13.000 dollar dostlar. Görýäňiz paket maşyn. I salon ýagdaýyny görkezip geçeýin. Salon ýagdaýy. Probegini görýäňiz bärde. 5390 eken. Şoň ýalymy işte ýene. Özüňiz görüp geçiň ýene. Ee, lük bardyr. Patolog ýagdaýy görýäňiz ýene. Koja salon paket. Ýene mehanika mı, yo avtomat mı, siftronik mi, start stop işte. Şoň ýaly bir zatlar. Paket maşyndyr dostlar. Görýäňiz polny aşaklary. Ýene Bärde ýene remen ýokarda durýan eken. Ýokarda nemeler bar. I lýuk bar görýäňiz. Arka ýagdaýy Jack S Class 3. Yani S3. S Class diýilýäni de. Ýene. Jack S-Class 3 e, motor 1.6 turbo motordur. Bahasy 13.000 dollar, ýylam 2024 dostlar. Iş taýda motor ýagdaýyny göreliň. Motor ýagdaýyny görýäňiz dostlar. 1.6-lyk turbo motordur. Dostlar Forland ýyly 2012 motory 3.6-lyk bahasam dostlar 6000 dollar dostlar. 3.6-lyk motor. İyi görýäňiz şu taýda aşaklaryny. Gör diýýäňiz görýäs ine. Forland. Nähili sostoýaniýada? Nähili neme? Ee, bu arada bul 2,5 tonnalyk diýýär, ýöne 5 tonna çenli ýükläp bolýan eken. 5 tonna çenli. İçiniň ýagdaýyny görýäňiz ine. Patolog ýagdaýy. Ine. Bärde birkasy dostlar. Probek dostlar 158300 dostlar probek. Şuň ýaly 3.6-lyk Forland görýäňiz. 3.6-lyk. Ýene motoryny şu taýda görkezip geçeýin. 3.6-lyk motor. Be, Kamazyňky ýaly. Göni. Bärde resorlar ýene. Kellä düşüp gidäýmesin bu. Ýene şuň ýaly dostlar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. Habarlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. BMW E46 ýyly 2001 motor üçlük bahasam 4800 dollar dostlar. Diskasyna serediň BMW-iň gapdal. Ey başga bu BMW diýilýän maşyn. Üç taýda ýokary açylýan eken budam. Daýy dostlar, görýäňiz. Probegi şu taýda görünýär 207 müň. Probeg lýuk badyr. Potolok ýagdaýyny görýäňiz. Koja salon. E, avtomat korobka. Görýäňiz dostlar. Y46. BMW başga maşyna ýok. Sagdyn maşyn da. Arka tarafdan görýäňiz. BMW E46 motor üçlük ýyly 2001 bahasam 4800 dollar dostlar. BMW E39 ýyly 2002 motory üçlük goşa wanusdyr. IMK iş taýda e, bahasam 5500 dollar. I salon ýagdaýyny görkezeýin dostlar şu taýda. Salon ýagdaýy dostlar görýäňiz e, probegi 222500 dostlar. Lýuk ba patolok ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalar avtomat korobkadyr. Arka ýagdaýyny görýäňiz ine. Şuň ýaly ýagdaýda. İyi daşky görnüşi dostlar. MK. Bagaj ýagdaýy. Be, täzeje eken bagaj. Sag bol, ha. E şu BMW-laň mäkämligi başga-da. Gaty gowy maşyn, germanskiý maşyn da BMW-lar. Söz ýok. Ýene torpeda ýagdaýlary zatlary görýäňiz. Iş taýda bir zat aýdyp geçsek. Opel-de indi bolmagaýda. Opel-de bir zady alyp baryp ursaň, ýagdaýyny görüň, BMW-de alyp baryp ursaň, ýagdaýyny görüň. BMW gaty mäkäm maşyndyr. Bir motor ýagdaýy. Üçlük goşa wanus dostlar. Motor, BMW motor. Daýaw motor oý bu. Muň durşuna serediň. Iki tarapdan çekdirilen vay. Prosta super söz ýok. Şuň ýaly dostlar, aşakda nomerlerini goýup geçjek. Jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Daiwo Tico ýyly 1994 motory bilýäňiz 0.8 bolup gitýär buluň. Bahasy näçe bilýäňizmi? Bahasy 900 dollar dostlar. I salon ýag e, görkezeýin. Salon ýagdaýy görýäňiz. Probek o näçe bolup giden aý, näçe sifr bul. Patolog ýagdaýy. Tiko. Daiwo Tiko mehanikadyr. Daiwo Tiko açylanok. Ýyly 1994. Bahasy dostlar 900 dollar. 900 dollar. Land Rover diýýän näme, e, tumba, karoçe, tumba ya, e, nemeleri hiç hili ýagdaýda ellenmedik, işlenmedik, radnoý entek. Opel Tigra ýyly 1997-nji ýyl, motory 1.4-lük dostlar, plita motor. I bahasyny 1800 dollar dostlar. Serediň muňa. Opel Tigra. Ey, BMW diýip oýlamaň ýöne BMW znak durandyr. Opel Tigradyr. Iş taýda salonyna geçeliň. Muň daşy görnüşine serediň muň. Opel Tigra. Gaty gowy maşyna bu. Salony göreliň. Salon ýagdaýy. Forsa ola. Probegi 215 müň. Patologyna serediň. E, patology bejerilipdir öýtýän muň. Koja salon, mehanika. Arkasyny görýäňiz ine. Ýenem bir adam oturyp bilýär bärde iki adam arkasynda. Meh. Gapysyna serediň, gapysy ulakan. Opel Tigra. Arka ýagdaýy. Muňa serediň. Meh. Söz ýok. Opel Tigra. Şu gapysyna keýp etýänlerim, gapysy wapşe super söz ýok. Torpedosy, sportiwny rul. Patology işlenip dur öýtýän munda. Gaty gowy özi. Iş taýda motorynam görkezip geçeyim. Motory 1.4-lük i plita motor. Motory 1.4-lük plita motor görýäňiz. Ee, Opel Vitalaň motory bolýan eken muňa. Şoň e, hemme zady deň paçti şto. Plita 1.4-lük. Be. Söz ýok maşyna. Dostlar, kime gerek bolsa aşakda nomerlerini goýup geçjek. Jaňlaşyp alyp bilýäňiz. Ylalaşyp zat edip 1900 mädi? 1800 dollar. 1800 dollara degýärmi degenokmy aýdyp geçiň, ýazyp geçiň. Şuň ýaly ine dostlar. Gapdaly gaty gowy. Opel Astra G ýyly 2001 motory 1.8-lik bahasam 4500 dollar dostlar. Serediň muň ýagdaýyna. Iş taýda salon ýagdaýyny hem görkezip geçeýin. Salon ýagdaýy. Hoppa, patologa serediň, patolog ýagdaýy. Sidenýalary mehanikadyr. Şu iň ýaman görýän zadym muzika. 329 müň 366 müň diýäýeli. Şuň ýaly patology görýäňiz. Patolog normalny sostoýanada. 4500 dollar Astra G dostlar. Sostoýanýasy gowy ýöne. Söz ýok sostoýanýasyna. Astra G. Kamera bardyr, zadny kamera. 1.8-lik motor. Görýäňiz. Vidi gowy şu Astra G-ler. Söz ýok vidine. I motor, motory 1.8-lik. Motory 1.8-lik görýäňiz, Ecotec motor. Opel Astra G motory 1.8-lik ýyly 2001 bahasam 4500 dollar dostlar. BMW 745 motory 4.5-lyk ýyly 2003 bahasam 4000 dollar dostlar. Bu BMW serediň daýawlygyna. Motoram 4.5-lyk diýýär, 4.5. Voý voý. Muň ýalan motor bomka, motorynam görýäs häzir. I salon ýagdaýyna geçeliň. Ýokary açylýar eken bu salon ýagdaýy. Hoppa. Probek näçe bilemok ýöne. I lýuk ba potologa serediň. Hemme zat bar eň potologynda. Klimat kontrol diýdi, başga zat diýdi. Ene öňünde be Skorsy elde eken bu. Şuň ýaly dostlar. Koja salon. Be. Arka tarapy dostlar. 745 BMW 745 Diskalaryna serediň bu. Şu taýda oturyp görkezeýinler size oturyp. BMW. Görýäňiz ine. Ýokarda krim kontrol. Bäde kondisioner zatlaryňky. Sidenýa. Söz ýok. Gapa serediň. Hemme zady gapyda bar. Ine. Ine dostlar. BMW 745 ýyly 2003 motory 4 ýarymlyk bahasam 4000 dollar dostlar. I motor ýagdaýyny göreliň. Motor 4 ýarymlyk motor dostlar. Be. Daýaw eken aýol. Söz ýok. Şulaň motorlary gaty gowy bar. BMW'laň. Germanski maşyn da nätseňem. BMW X6 ýyly 2011 motor üçlük bahadam 16 müň dollar dostlar. Serediň. I şu taýda salon ýagdaýyna geçeliň. Salony nähili ýagdaýda? Görýäňiz dostlar. Probegi dostlar 332489. Patolog ýagdaýy lýuk bardyr. Görýäňiz. Arka ýagdaýy. Sidenýalar koža sidenýa. Görýäňiz dostlar. Ekran bardyr bärde. Ýene. Ha? Pilsoz gapymy? Aha, pilsoz gapy. Ýene dostlar. Görýäňiz. Bu ýerde neme bar? Aşaklar gowy. Sidenýalar koža. I şu taýda gapylaram pilisos eken. Görýäňiz pilisos gapy. Diskalar. Muňa serediň owadanlygyna. I arka ýagdaý. X6 dostlar ine. Ýokaryna serediň muň gaty gowy ýokary. Keýp etdim ýöne bu maşyna. X5-i gowy görýärdim welin X6 wapşe. X6 wapşe eken. Bir ýerde arkasyna serediň ýene. Ýene. Görýäňiz, setkalar, zatlary. Ha, pilsoz gapy. Kredit admenam ba, dogrymy? Kredidam ba dostlar, admenam ba. Lexus RX 350 ýyly 2007 motor 3 ýarymlyk bahasam 11500 dollar dostlar. Iş taýda salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy. Probeg 278300 Ýük badyr görýäňiz. Ýokary ýagdaýy. Sidenýalar. E şu taýda win koduny goýup geçeýin. E arka ýagdaýy. Eýl sosýaňyzy görýäňiz. Torpeda ýagdaýyny. Staýlary birazçyk ýokarda bar eken. Arka ýagdaý. Lexus RX 350 görýäňiz. Söz ýok. Lexus RX 350 ýyly 2007 motory üç ýarymlyk bahasam 11500 dollar dostlar. Şu taýda motorynam görkezip geçeýin. Motoryny üç ýarymlyk motor görýäňiz. Atuş, Maksat, Tymma tymalak. Dostlar, videomuz şu taýda çenli. Like basmaýy, kanalymyza abuna bolmaýy ýatdan çykarmaň. Janyňyz sag bolsun, bizi görmäge dowam ediň. Like'lary basmany unutmaň. Dostlar, bize gowy poddeşka eden bolýaňyz. Janyňyz sag bolsun. Agamyň priçoskasam Kim Çin Ua meňzäpdirmi, meňzemändirmi, onam ýazyp geçiň. Hawa onam ýazyň. Meňzetýärler şu wagt meni. Bilemok kime birine meňzetýärler. Ine şu adam prýam. Şuňa. Şuňa meňzetýärler. Ýazyň, ýazyp geçiň. Janyňyz sag bolsun.